Доброе утро всем, девочки. Вы у меня Делерман Гейзер. Üzüleşiğin yerdenki rutinimi görkezmek istedim, paylaşmak istedim ve sizin pikirlerinizi garaşyň. Gyýlar men ýaly araňyzda semräp bilmeýänleriňiz bar. Muny näde betçeňizi bilmeýän bolsaňyz, mene kollagençik başladym. Ýene bir semremek üçin näl ýüzüňizde zat çykýan bolsa, umumyň içden ysyrap başlamalýar. Şoň üçin kollagençik başladym. Конечно, iýlen görüşeme ana duranlar aňarda men görkezmek ýatdan çykyp ýanyma goýupdym ýöne marmelat ýaly olum. Kollagenin suwlanyşyny içip başladym we rezultatyny siz bilen hökmen paýlaşaryn. Menden başga-da frukty, yogurt, şokolad ýemän halýanlaryňyz bardyr diýip pikir edýän. Her kim her hilek zawtry edýär. Dogrymaýsam bu zawtrygym däl, şu obeddi video düşüremde. Просто хотела снимать видео diyerek käwagt video çekesim gelýär we näme çekjem bilmän şunu saýladym. Bu egililiğin günün temasyna käwar görüp joralarymyz bardyr. Sizde de barmy diýen säp polybom hemme ýerde bar ýaly joralar. Bilse-de bir zady bilmedikçe ýa-da gowzat bolsa da erwet zat diýip aýdýar. Dilim täze kollagen men joram içdi we ona soradym. Bir peýdasy gowmy zat diýip, ýok, hiç aýdanok diýip nasam diýeli. O şuma adam içjek we olonkusynyň biraz semredi. Nu diýjek bolan zadym, näme üçin şonu ýaly edýärler, näme üçin bir-biriňizi görüp bolýaňyz. Haça nu sorayan adam oglanym däl bolýa bir erwet niýetli diýen bolsa, ýöne beýtmän gyzar bir-biriňizi gollamasaňyz, oglanlar wapşe gollamaýasy. Ýa-da ýene bir ýat hiç kim gollamaýasy. Bir-biriňizi görüp bolmak gerek wapşe. Nu, как вы, девочки, haladyňyzmy videony pikirlerinizi ýazyň. Belkim araňyzda bilýäňiz bardyr näde semremeli, bilmeýäňize garaşýan kommentariýada. Ýa biraz uzunrak boldy ýöne. Spasibo dinleýäňiz üçin. Indiki videolarda görüşýänjek.